Birleşleri Salamu Aleyküm. Bugün yine de bir ayna bilen töhüt düşlüğümüzü devam ettirmek isteyiz. Aynayı salam gurgun musun? Salam Sapar ağa, salam iyileşleriniz. Sağman oturan mısınız? Aynayı bugün ikimiz bir käbirde atları yurdun içindeki yağdayı var arada gurgun edip başlalı. Ben bir yağdaylarını aydayın senen bilyentim olun yönü. Ne koronavirüs bir atiyelekçiliğe erttiler şu vat. Onu seyretmezden adamlar banklığın önüne onun etmen koyman diyenin ulen odaklar bolonok da bolmolum değil. Tevavi adamlara e-mail'e dağıt yok. E-mail'e dağıt yok. O adamların e-maili bu ağaçlık diyen zat gatiyervet zattır. Onu yok etmeler, demetmeler diyenin ulen adamlar ölümüne kail olup böyle oturup bilmeder. Onun banka pul almalı var yerler, öz işlep kadının haklarını almalı var yerlerde. Sonun devlet berip bilen ok. Onda da adamlar var ya, yönü şu atki yağdayı, Türkmenistan'ın şu atki yağdayı, hakiki uruş yağdayı alak. Uçtan ağırrak olmağı mümkün. Tevavi bizim iki düşmanımız var. Biri koronavirüs. Beylekli bizim öz hükümetimiz. O hükümet halk bilen uruşya. Halk ağaçlık bilen, ketelçilik bilen tövüş ediyede. O ni gödöňüne getirip görsem şu 41-nji ýylyň Leningrad'daki blokadası var. Şondan pesel ýagdaýy. Halkın. Belki de ondan beribetdir. Tabii bu ajal neten baýlygyňa, neten gödüýpäňe, neten ýaşyňa hiç sada tereden nokta. Bu düşmanyň onuň nähilek hereket etjegim bilinen nokta. Onun halka da yetirilen ok. Bunun näde goranmalygyny halka düşündirilen ok. Halk yönü öz başına ölüme zyňylan ýalak bir ýagdaý var da. Inni näme etmeli teoriýalarda bizden. Näme etmeliň nemeti ne döwletiň ammaryna iýmit baý bolsa şunu halka mut paýlap bermeli. Halk öýünde oturmaly. Şonu paýlap bermänem döwlet guramaçylygyny etmeli. O teň onyň bermäňde ertire diýip saklaňda da teň halkyň gyrylýar. Mut bermeli. Aýlygy işlen hakyna berip bilen ok. Olaňam aljak demetjek ýerlerim ýok başga. Onaňam köçä çykyp ýankyp ol oçurlarda, o dyknyşyklarda keseli öňküsinden material ýaňda. O kesellemejeklerim keselle diýen. Ölmejeklerim öldürýän. Ölüme tezawwa edýän. Onuň içinde bayam, garybam, ödüýüp ölsem, ýanky eline dürreti baram, hemmesi ölme tezawwa bolup bilýär-de. Şoň üçin döwletiň inki etmeli zady, adamlar öýlerine oturmaly. Hereket näçe bolluço çäklenmeli, kontaktlar çäklenmeli, keselli adamlar özlerini başka kişi demeli kesellerini ýaýratmaz ýalak özlerini izoliýe etmeli. O gigiyenani tabludat etmeli. O maska takılmaly,
eller yuğulmalı, o dezinfekte edilmeli. Şu zatları günlü televizörden berip durmalı halka. Onun şu ketelin migrasyasını nirden nirek geçiyor, nirde bar, hayır rayonlu neçe onu halkı günlü saatlayın bilgilendirip durmalı. Yönü halk az ölmeler, insan öğünde oturanda da çörü yemeler. Onu öne devlet ammarına bir zat bağ olsa paylat vermeli. Her kimi öğünü hizmeti kapısına getirmeli. Ne devletin borcu şol. Ondan ne banklarda oçur da şu gen zatta ben tevavi Türkmenistan'dan çıkan mı 25-26 yıllar bolupdur da. Ben yani Türkmen mentalitetine de düşünüyorum o Türkmen'in bu yaşayış durmuşunun kıyınçılıklarına da yönü daşından demediğinde yönü bankın işlemediliği, işleyen hakkını verip bilmediliği beni katı gen gördürüyorlar da. Yani o pulu verilen neme vardı, neme diye bankın adını. Western Union. Western Union over hususi keranar. Yani afisalın neme del o taylarda neyle bloriyalak oyunlar edilip bolunuyor. O devleti değişli idare de derler. O devlet ona neyle karar verip biliyor. Kime neçe vermeli, kime ne etmeli. Onun bank değilen zat adamın pulu olununu pul adamın ka minutlayın gerek vakti pulunu medip eline vermeli. Ya da o bank değerlen başka bir zat olur. O maktapları neyme? Onu da ben akıl yetirip bilemokta. Niten şu zatlar var arada bir gurrun etip versen diyenle. Bank var arada bulur. Ne ile işlemeli bu? Türkmenistan'da ne ile kurun attırırlar bu bankı? Bulur bankın funksiyonu yerine yetiren yok. Bunun yerine yetiren funksiyonu ben düşüyorum bilemokta. Adi var, viskası var, devlet bankı diye, Dayhan bankı diye, yeni ordat diyeler yönü olur. Hiç öğüt funksiyonu yerine yetiren o. Yani şu arada bir gurrun etseklik demediyen aynayı. Hava sapara bu tema nereden başlap, nereden oturacağım belli değil. Gurrun ede oturmalı, katı bir gözgeyini yağdayda yaşayasa hədir Türkmenistanlılar olup. Aslında şu nağdel tölök sisteması Türkmenistan'a katı geç girdildi. Böyle ki respublikalara seredinde Azerbaycan'a, Özbekistan'a, Gruziya devletlerine, önkü Sovet respublikalarına qaranına biz insankı girdik şu sistema, bank sistemasına. Nağdel tölök sistemasına banklar ozalanmardı yönü şu kartışka verilmeklik elektronik kartışka verilmeklik tölök kartışkalar batı hiç girdildi. Yönü şuna girdiğinde her kim beğenenler ama düşünmeyenler beğenenler men her kimin deregine verdi cevap verebilecek değil yönü şu girdilerine bizi katı bir kıynaşlı halatta koydu. Aslında sinla otursak şu bank sisteması mecbur yağdayda adamların iş haklarını, aylıklarını almalı oldu. Ol hemme yurtlarda da şeyler. Yani hemme yurtlarda şu bank sisteması girdilerine hemme kanuna layık ulgamlarım yola koyulmalı. Yani millet şu bank sistemasının içine girenle hemme peydasını ulanılmalı. Şu bank sistemalı behvetli olmalı aslında. Ama bizim şu gelen halatımız olsa şu bank sistemasını halkın behveti düşünlerle halkın cüzüstünü ellerini soktu. Hükümet değilen aparatın. Olam ne ahilli oldu? Öňler adamlar naqd pul bilen aýlygyny alýardylar.
edenni goýanny özleri bilýärdiler. Toýuna da ýygna bilýärdiler, erkin soňa bilýärdiler. Şu ýygnan puly keçesiniň aşagyny özüniňki ýüregi suwlujady. Indi nähildi boldy? Hemme dünýäde, hemme döwletlerdäki ýaly şu aýlyk günlük bank hasabyna geçýär. Ýöne oň dowamy başga skema bilen dowam edýär. Garaşylmadyk ýagdaýda hemişe adamlar şu pulny awlak gezmeli bolýar. Öz gazanan pulny awlak gezmeli. Nirde bankomat toçkasy bar, giýje bolsun, günmez bolsun, laşyp şeýdip garab göz gyny surat bolup geçýärde diýjek bolýar. Onuň üstüne de adamlar näme üçindir o pulny maňlaýyna silýär. Onu saňa sen o zähmetiňe Hudaýyň rahmeti berilen. Onu bir adama taňrylkasyny aýtmak bir hil gelşikli bolýar. Onu çağalamadan seredip otyr biziň bolup oturşymyzda. Onuň sesine de häleşinem şu balans diýilen zat bar. Şu içinden mysal üçin 1000 manat aýlyň bolsa bir çek barlygymy her çekilen operasiýada pul alınýarda. Olar şu operasiýa üçin pul almak aslynda bar ýöne iki ýerlerde bolýar. Olam şu bankomat mysal üçin hususy magazynyň içinde bolsa şu hususy saklayan magazyn eýesi şu bankomatdan şu adajyk peýda görýär. Döwlet edaralaryna, döwlet banklaryna el yeterli yerlerde bankomatdan adamlaryň pul çeken üçin hiç ýeli salgyt tölenmeliler. Ondan başga da bir hili garaşylmadyk hiç ýeli kanun ýüzünde ýok salgytlar bolýar-da balans ýuwaş-ýuwaşdan ýöne gädilik gidilip otyr. Bir hil nira gidenni belli däl. Onuň sesine de bir aýlygy bitewi çykaryp bolanok, oňa da limit goýarlar. Limitam gowzat ýöne ýene de bir ýerde aýdýan limit diýilen zat hemme zat kanuna laýyk bolsa, limit diýilen zat adamyň ýaşaýyşyna ýeterlik bolsa, hemme zat gözasyny tutulmaly zatlary göredilse şonda bolýar-da. Ýene diýjek bolýandadım, bähwidine dälle adamlara ziyan üçin ulanylýan bir ulgama dönüp gitdi. Bu dünýä bank sistemasynyň şu öz peýdalaryna bir düdüpdirler. Ýöne şu zatlaň ýa-da Western Union diýilýär. Western Union'in zat ulgam, ol bir hususy ulgam. Hemme ýerde de branşlary, şahalary, filiallary bar, bütün dünýäde bar. Oňam sistemasyna nähili ýöre pul ugradiýan adam şu taýda anketada formada doldur ýa elektronly görnüşi bolsa ýa-da filialyň özüne barsyn. Hemme zady doldur ýaram şoň salgydynan iýerme şu получателиň aljak adamyň aljak üçin eýýam salgyny töleýär. Iýerip otyrka. Ýöne näme üçindir biziň döwletimize girenni alýan adamam şu taýda her hili suwutnamalar getirmeli, şoň postarlygyny ýa-da bir hili ütköşük salgytlar talanýardy. O salgytlar üçin hem hiç hili kwitansiýa da berilen, gaýtam şu kiosklaryň ýanyna, şu punktlaryň ýanyna milisiýa da dur. Bilýärler. Talaňçylykda onuň mysal üçin näme üçin salgyt nämenki diýen bolenim köp gürleme ýoksam häzir muny bermeýärler-de. Onuň ýene de adam almaly, adam ýene de mätäç bermeli bolýar. Şu 150 manatdagy berilýär-de şol alınjak bolanlar. Ýöne häzirki döwürde şu Western Union şolam ýapyldy diýjek bolýarna. Indi şondan mahrum edildi. Şu dünýä bilen, dünýäň beýleki bölegi bilen adamlaryň hiç hili konneksiýasy, swäzi, ulgamy bolmasyn diýip edilen ýalyk. Onuň üçin hem kimler kösenýär? Bir okuwçylarymyz kösenýär. Hemem şu işlemägiden raýatlarymyz öz çağalaryna, garrylaryna bir 5 manat iýersin diýip edilýän zat şondan hem mahrum edilýär-de. Onuň adamlar başga skemalar düzüp başlaýar kellelerine. Men bärden saňa bereýin, senkiler aňyrdan menkilere bersin. Şolar ýaly skema düzülýär. Biziň öz Western Union diýip atlandyrýar sawny.
O göz gyny ýöne gülýäňam, aglaýaňam bir hil nähili reaksiýa berjäň bilen ok ýöne bärde hakyna seredenne türkmen mentaliteti diýýäňde daşdaýdy. Türkmen mentaliteti diýmek hiç hili sosial kömek ýok, öz göbeňi özüň çözmeli. Nädip çözseň çöz, ol seň işiň, seň problemaň. Şeydi bizem bir garynjaýaly gymyllap şeydi günümizde görýäs. Şoň üçin hem ýanky her hili näme diýilýär? Dost ýüz tutýar, garnaşy ýüz tutulýar. Onun aňyrky gatlyk pul bilen çözülýär. Gara güllüýär şeşeydi. Näme aýna birinciden ben ýen gurrunlöňden gulawmy näme diýen ýakymsız owaz berýän gulawmy bir zat barda bak hyzmat berýär. Şoň üçin hem hakyny alýar. Şeýle düşünilýär-de, hem ýerde de hyzmatyň garşylygy bolýar-da. Ýöne hyzmat bermän hak almak diýmek näme diýmek? Talamak. Ana. Men şu bir zady geň görýän, men üçin geňde, bu geň däldir. Türkmenler näme Türkmenistanda ýaşap ýören adamlar üçin ýanky bolmaly fiýalaklar bolup görünýär-de. Yalan sözlemede oğurluktur. Birinin pikirini çalmada oğurluktur. O edepsizliktir. Onun üstünde oğurluktur. Yalanın hemme görünüşü edil pul oğurlanan yalak oğurluktur. Şunu bizim Soğutlu men planı deyip görünlüğümüz öçenli şolar yalak nemeleri yok da. Gatı gen var. Yönü infonu aynağı biz ölmeliler şu durmuşun kıyın yağdayından zırcaşıp çıkmalı. Ne şun çıkmağım bir demesi halk birleşip çıkmalıdır. El ele verip kol verip şeydip çıkmalıdır. Başkaça şuları yağdaydan bu uruş yağdayından beribet yağday. Başkaça çıkıp bolyan näldir? Ben size misal getirip bereyim näme diýendigini. Pulu var adam gidip 3 franka çörek alýar diýeli. Şeýlem. O şu ikisini alıp birini pulu ýok, ýanky bankdan pulunu alıp bilmeýän wadyr ýa-da büyüğünden pulu ýok wadyr, o yeter yetmez wadyr. Bu şolara bir heme Hudaý ýolsy bor. O Hudaý ýolun diňe Gurbanlyk aýlaryny etip bermelilerdir. O şolary ýala kıyın ýagdaýda etmelidir. Adamlar şeýdip birege kömek bermelidir. Onu edýän adamlar bar. 100 manatlyk söwda etse 10 manatny garyp gataryň nemesi ýanky satyn aljyň ýanyna goýup gidýär-de. Şu satyn aljyň namaty, wujdany bolmaly. Onda bir pulum ýok diýip gelene ýanky iýje işlerini bir şeýdi kömek etmeli. Ne bunu halk birege gollaw bermek diýilen zat şu. Heme halky jewsleşdirer. Sebäbi şu ýanky 3 frankan alyp bilýän ertir koronavirusdan kesellenine şu pulu sodur bilen o dünýä gidýär. O bärde ýanky sen bunun görüp bilýäňde bu ýanky koronavirusdan gutular ya gyrada duran diýen ýagdaý ýok. Bile malyň mülküň bilen o zatlar hiç taýda nemeden ok. Saňa kepenem neme riýa görmediler. Salafan altaň içine salıp gömýärler-de. Indi koronavirusun getiren nemesi şo da. Indi şoň üçin halk birege el uzatmalydyr. Şunu etmeseňiz iň soň ölüp gidýäňiz. Ýöne siz garyby gatary hemmäňiz bile çykmalysyňyz. Bile çykman siz gyrada durup janly galyp bilmeýäňiz. Şoňa bir adamlar düşünmesi gerek. Bu uruşdan hem elbet zat şuwatdyr.
Leningradyň blokadasyna dähilek ýagdaý bolan orada şoň epesli esse demesdir. Şo wagt näme pul bilen çörek getirip berdiler adamlara, samolyot bilen okladylar. Ýolum ýokdy o wagt. Onun paylaşıp şeydip ölü olun yönü canlı alınları bara. O şeydip dirençip onun urşu yengdiler. Başkaça bolyan nedir bu? O sapara doğru aýdýaňyz. Blokada adamlar jebitleşdirdi. Aslında şu ikinci vatançylyk urşy bütün hemme SSR diýen döwletimiz jebitleşdirdi. Sebäbi her öýden bolmasa da her ikinci öýden erkekler gitdi da şotak, aýal gyzlaram gitdi. Ýöne biziň bugünkü gelemizde şu blokada sözüni ujuny bize şotak utgaşdyrmak gelişip dur daýyn gynansagyň sebäbi aslında ilki bilene bilim blokadasy, informasiýon blokada bilen aldylar daşyndy. Informasiýon blokada bildiğimiz hem ýanky interneti yaptılar. Onun bilimimizi peseltdiler. Yaşlar hiç hele informasiya nemesi yok. El uzadı bilen oklar. Şonyali. Ondan sonra dowamynam indi azyk blokadasy bilen dowam edýärler. Azyk blokadasy üstüne de bu kesel blokadasy goşuldy. Buna blokada diýip bilýän sebäbi şu Dünya Sağlık Merkezinden gelen adamlara iksaparam yok değildi demek bizi dünya olar bizi için gelen hatta olar bize el kömegini vermek için aslında olan şu maksadı şu organizasyon. Olara da şu statistikamız arasa ketel yok deyip koyverdiler. Şeylelik bilen bizi inne şu ketelin blokadasına sardılar da Indi biz öz göbeğimizi ýene de ýanky gaýtalap aýdan özüni çözmeli. Ýene esewan bolmaly, serasap bolmaly adamlar. Şu bankomatlara baraňyzda da bilemok şu gaýdylar sumkasynda duhujykmy, nämejikmi bir tahtam näme diýäji şu bularny salfetkalar bilen süpürmelimi. Ýa-da bir kiçijik bir ulanyp goýan bir dermanyň şişesi bolsa bir spirt ýanyňyzda göterip tahta bilen süpürüşdirip elini pastaýan süpürüp gelmeli. Sebäbi oňa degende ýanky bakteriýalar hem 72 saat ýaşaýamyşyn. Şeýdip öz günümizde özümüz göräýmesek azyk programmasyna da ýanky azyk blokadasyna da ýene berek türkmençiligine edip elimize uza daýmasak berek bize dayanara başga zat ýok. Howu biz şu karta boýunça, geografiýa boýunça şu öz döwletimizde otyrs. Şu döwletdenem özüne döwlet diýip ýylan edilbäri on öz sosial kömekleri sistemasy bar, oňa da biz daýany bilendik. Şoň üçin hem bizdiň öz berek daýanmaly. Dogan bolmaly ştaýda başga alajymyz ýok. Sebäbi birlik, doganlyk, dostluk, agzybirlik bilen ýeňip geçäýmesek başga taryhda başga hiç hil güç ulanılmadı şu wagtçylyga garşy diňe doganlyk, dostluk, agzybirlik bilen ýeňilip geçildi. Hemme zat haýsy dille gürleselerem watançylyk uruşyny alamyzda. Herimiz bir dinden, bir ýurtdan, bir dilden gelen adamlardyk, emma hemmemizi bir zat agzybirlik etdi. Olam ýeňişe garşy göreşmek, birege goltgy vermek, büdräp ýykylana ýegnini vermek, başga bilerde edil şu günne edil boljak zat ýok. Sebäbi blokada diýende hemme taraplaryň ýapyk. Blokada sözüni hemme taryhda da urşlarda ulanylan zadal Mongol tatarlary Hytaý baswalarına da galandaşyny hemme ýerine medip suwlaryny ýapyp suwsuzlukdan açlyk bilen öldürdiler, şeýdip baswalylar. Ýanky şu Konstantinopolym şolar ýaly edilen. Ol taryhy okasaňyz adamlary, milleti, ýurdy basyp aljak bolsaň, gyrjak bolsaň, suwuny kesýän, azyny kesýän, şoň bilen hem içinäkiler şu zada
sede var bolýar. Edil men on ýaly negativ nokta neme desem geleno. Neme diýilýär? Gaty erbet ýagmaryň ýygynyň älim oşar dogýar. Şoňa üçin şoňa görä-de biz birege dogan bolmaly. Hemmämiz bir millet, Rus bolaly içinde, Ukrain bolaly, Ermeni, Gruzin, Azerbaýjan, Türkmen hemmämiz şo taýda dogulan adamlar. Hemmämiz birege dogan bolmaly. Biz şeýle de agdy bir millet, biz gaty çydamly millet, biz gaty rehimli millet. Hemen biz gaty sade millet. Ýöne şu zatlaryň hemmesini biziň tersimizde ulany bilýän adamlara näme diýsen adam ady jap bolýanlar. Aynagy yankı neme elektron döwlet barada gurrun etdik bolun elektrik döwlet diýip kommentariýa diýerler bu yankı Redetka haçan okýaňyz nähilek neme dilýär bu elektrik döwleti şu barada. Owa sapara näme elektrik döwlet diýelmi ýa-da elektronik döwlet diýelmi? Haýsyn diýsegem şo bir maksadymda ýetsek bolýar sapara halkymyzyň gününi, aýyny, ýylyny gowlandyrsak, bähwetli etsek, biziň ana şo maksadymyz şol. Elektronik döwlet diýmek bir hemme adamlaryň indi bir täzelik, näwelilik adamlary hemmemiz gorkudýar. Bir iki ayakly bolsa biz hemmemiz gorkýar näme dip. Olam bir gaty bir bolaýjak zat. Sebäbi hemmemiz adam. Onuň şo ýanky täzelik bolany her kim gorkýar-da, ýok men muny başarman diýip pikir kelle daýlanyp başlaýar. Mysal üçin täze telefon alaňda da şonu bir dörjelep bir käkşinki bir günne bolýar, käkşinki bir ay bolýar, dörjelep öwrenýän çaňam bir wagt gerek. Ahir şoň düýbüne ýetýäň da, şoň aňyrsyna ýetýäň. Bu elektronik döwlet diýmegem şu aslyny parçalaýyn. Elektronik diýen zady biz eýem ulanýas hemmemizden. Ana çağalamyzam şu elektronik döwlet ýani elektronik ulgam telefonlarymyz, iPhone bolsun, Android bolsun, şolar elektronikada işleýän ulgamlar. Onuň başga-da bank kartalarymyz bar. Şolaram elektronik. O ýöne olar düşündirilen ok. Näme dip işlenýän? Şo taýda çip bar. Şo çip elektronik hemmedat okaýady. Şo karty maşina bankamada salanna adam maçon o kap başlaýar çipden plany ýyfyň balansyny plan ýyfy şunça bermeli. Onuň ýene nähili mysal alyp biler elektronikden. Internetimiz elektronik. Kompýuterler işledýär elektronik. E-mail diýär. Näme üçin e-mail diýär? Mail diýmek poçta diýmek. Kapdalyna ýygyşya elektronik bolýar. Hemmemiz bolmasam şonu ulanýan adamlar ýa-ni ulanjak adamlar şoň elektronikligini bilsin. İşte hiç hil gorkul zat ýok. Ýöne bu diýjek häzirki gurýan dadymyz şu hemme günnelik durmuşda ulanjak zatlarymyz hemmesini bir ýerek bir karta jemleýärse şo tak çip goýulýar, adamyň suraty goýulýar. Mysal üçin özüm getireýin. Men täze pasport almaga barmaly. Men 16 ýaşymda. Yani men 45 ýaşymda içki pasportyny çalyşmaga barmaly mysal üçin. Men ummasyz giden spravka ýygnamaly. Oğuz Han'ın gyýdygynda kada, oğlun gyýdygynda kada diýen formy 3. Onuň ay garaz bara şu durmuşa çykan bolsam, durmuşa çykanyň marada daqsa gidip durmaly oçury. Çykmadyk bolsam, oň üçinem baryp çykmadym diýip onam neme tasdiklen spravka gerek. Onuň onuň enatamyň spravkalary gerek. Garaz bular üýşük diýär, epesleji üýşük diýär. Hersen bir ýerde, şäheriň bir ýerine. Assymydan öldürüp gelýän assy, jokrama assyda durýan men. Dogrymy? Spravkalaryň möhleti 10 gün. Soňky spravkany çöpleýänçäň, birinji çöpläniňe ýa möhletini geçmegine 1 ýa 2 gün galýar. Şol aralykda desem, oçuras ýene-de soňky pasportyny ýa-ni tapşyrmaga baraňda ýetişmeli. Onuň güler ýüzüni tapan ok, oňa da bir onjuk bermeli. Owa. Sebäbi oň öz edýän işi bolsa-da minnetli diye, şoň üçin ona bir güler ýüzüni açmaly. Owa.
her kim her hili şokolad bilen berip, pul bilen aýgara her hili. Ondan soň şu elektronik döwletiň maksady şu spravkalar hiç berti gerek däl şu elektronik döwletde. Sebäbi şu pasport stoluna baranna adam şu elindäki kartyňyzy alýady, sistemasyna salýar. Sistemasyna salanna nirde propiskalaňyz, nirde edil häzir ýaşaýanyňyz hemme zat belli bolýar. Şu elektronik sistema daşy biziň türkmen pasportymyzda da bar, zagran pasportlarymyzda. Migrasiýadan geçemizde şonu ýa-ni klawiatura diýen ýerler bar, şu taýdan gaty sahypasyny geçirip goýberýärler. Şu elektron şonu geçireni ekranlaryna çykýar, siziň kimligiňiz çykýar. Pasportu görüp durýany şu ekranda da tasdiklaýar. Onuň barmagyňyzy basdyrýar. Şolam elektronik. Hiç hili gorkunç dady ýok diýmek. Hiç hili gorkunç dady ýok. Onuň şu şu kartoçka, elektronik kartoçka sizi şu spravka ýygnamakdan gerekmejek edaralaryň gapysyny ayak basyp oçury durup durmak hemme zatdan sizi halas edýär. Mahrum edýär diýbilemok. Hiç kim gözi gaş çekip duranok şu taýlar barmaga. Owa şu zatlaryň öňüni almak üçin diýmek şu bürokrati bir topar kagaz, bir topar zatka, bir topar oçur, bir topar sagatlar, günler sebäp adamlar bunyň dowamyny işinden ruhsat alyp gitmeli kötenip. Ola o zatlaram bar. Şoň üçin hem hemme wagt ekonomiýasy, kagaz ekonomiýasy, bürokratlar gerek däl. Olar öz işlerini hiç kim iş yerini yitirmeýär, iş yerini yitirjekler hem gorkýandyr. Hiç kim iş yerini yitirmeýär. Her kim şu organizasiyalarda, şu edaralarda oturan adamlar hemme zatlary sistema, elektron sistema kompýutera salýar. Diýmek onu adam eletmeli. Diýjek bolýanlarym şu kartyň gaty uly bähwidi bar adamlar üçin. Hemme zatda. Men muny diňe bir misalda getirdim da, mysal üçin. Edibiljek bähwidi peýdasy aňyrsyýany ýok. Onsoň mara şu gün biz şunýaly bir näme diýilýär, bir elementar sistemasyny düzer. Sebäbi bize bir onu ýani sindirmek gerek, o informasiýany öwrenişdirmek gerek. Ondan soň näme diýilýär, dünýäde ösüp barýar, Ýewropa döwletleri ösüp barýar, bizem olardan öwrenýäs, biz üstün dolýas. Has kämilleşdiriş işi gidýär, üstün dolýas. Ondan soňra nähili zat bolýar? Adamlar avtomatiski oturan yerlerinden öz çağalaryny, okuyan çağalaryna hiç hil edara oçura durmadan, pul çalışmadan transfer diýär-de. Şoňusy bilen puly berbilýärler, üçün edilýärler öz çağalary. Ýa-da tersine çağalar öz enatasına puly berbilse şonu ýaly edilýär. Hemme zat elektronik telefonyň içinde ýa-da laptopynyň içinde, planşetinyň içinde şu zatlar näme edilýärler-de? Şu oçurlardan, şu häzirki ölüşüklerden diýýärler adamlar. Ana maksadymyz şol. Adamyň durmuşyny ýeňilleşdirmek, adamyň başga da problemler bar. Şu zatlar etmekden. Olar zerurlygy ýok. Olar ýörüýte edilen problemler. Adamyň eli bilen edilen, öýdem oýlanşykly edilen problemler. Edilýärdi. Şoň üçin hem şu biziň maksatnamamyz. Olam işler sebäbi edil häzir biz şu Estoniýadan ýani mysal alyp Estoniýa bilen gürleşip otyrys. Estoniýanyň şonu döreden professionallar bilen ana şu aýyň ahyryna innikdi aýyň 1-nji hepdesinde biz ýene-de konferens jaňa çykýas. Hemem şu taýda ýani nähili diýip düşündireýin. Biz barýasa olara şey diýär, siziň bişirýän çöreňiz gowa kendiýäs. Şoň hamir maýasyny bize de berip durmarsyňyzmy diýärse, komşuçylykda. Onuň olaram şu hamir maýasyny biz bilen näme diýär, şoň özünni, şu sistemaň has şalt, has gowy, has daşyndan öwrenip oturandan içine girip şonu iýem eden adamlar bilen biz häzir aran sadlaýas. Gaty gowy deme aýnagy sen ýaňky beren mysallaň
elektrik döwlet diýip düşünýänler üçin misal getirdiň de. Bu o ýöne bir elektron döwletiň başga da nemeleri kän ummatsızdyr. Yani adamlaryň durmuşyny başga da zat kän diňe spraw kalmak däl. Ya pasport çalışma däl. Adamlaryň demesinde durmuşyny dürlü iş yer açmadan yani bir ýere göçüp gitmäçenli ýa-da hökümete bir başga işler boýunça şirket açýan, ýapýan, ya töwde edýän, ya bir ýere pul geçirmeli, pul almaly. Dürlü bu tanatan soňuna çykarýarlak däl bu nemesi. Agdy bir oglanlar kelleli, bilgili, düşünjeli oglanlaryň ne ideýesi, ne başynda ne kemine var, keminen köwürüni bir topar bilgili bu zatları yüreğinden ihlas edip jany teni bilen şu watanyna şu zatları gazandyrjak bolup berýän ýigitlerimiz bar bizim. Olaňa adyny tutup geçeli 44 saat yatman işlerini oglanlarymız bar bizim. Şu gidip ýatyň diýjiň zalyň arasynda soň ýykylarsaňyz diýip şeýdip neme diýär. Şular ýalak sistemany, Türkmen hökümeti 10 ýylda milyonlap pul harjady. Ýöne durmuşa geçirip bilmedi. Bilmedem, bilme netlerim ýok. Onu biz görüp oturýar. Ne ýaş oglanlar ne gyýdylamy, ne aýna, ne taňadyr köp sag bol. Bu zatlar nemesi biz täze döwletiň temelini atýar şu wagt. Başlap. Bu edýän zatlaryň wajipliğini belki de entäkti düşünýän näsiňiz. Ýöne bu gaty uly täze Türkmen döwletiniň temelidir. Geljek nesiliň sütünleri iň esas sütünlerdir. Bu bir gaty uly işdir, möhümli işdir. Bu nemesine skeptik nemelerim var da. O redetka haçan tokçuk, elektrik yok, döwletiň dip sokoňda işlep başlarýarlar. Neme duruy diýerler, ýani kofe pişirýän maşin duruy diýerler. Bu giýje ünlü işdir biz. Onuň birleşeli agdy bir däl, agdy birlige nemedeli biz gaty agdy bir bolup edýäs. Biz tegelek stoluň başynda günne onlarça adam bolup 2-3 sapar tegelek stoluň başynda pikir alýar. Hemme zady ekranyň başynda etmelilen neme ýok. O da bir gündäl ýa bir kaýdan bäri şeýle. O da ýüzlerçe adam, 2 adam 3 adamam däl. Şo birleşeli gygyryp ýören adamlaň şu oglanlaň gyýdylan her biri şolaň büňüsine degýär. Hemme taraplaýyn. İnsanlyk tarapyndan, patriotizm tarapyndan o işliýärler, çeýdi işliýär bu işin ýanky gary iş diýilýär da buňa hakyky iňe bilen guýgadan ýalak iş bu. Ödüm hiç bir maddi yemede yok. Adamlara bile şulan şu gyýdylan oglanlaň pikirleri orta çykýan o taýda biri şonu ýanky gapyp alyp soňam bagyşlap bolun gyýdan bolsaň aýdaýyn oturup gaçan ýalak deme diýerler da. Impeachment teňtesim bilen biz birinji sapar senden eşitdik şo demän onu ertesi biri ýa o taýda goýup impeachment diýen. Soňam oturdular, gaçdylar. Kontrol. Onun yani halk tesiriydi. Hem beceri gıyırışıp demet bir olur. Hem de biz on demelinin karşılığında değil. Değil. Ulantılar fikir ulanmak için verilenler. Yönü onu demetmek bolunu bir yere sokmak. Peydalanmalı, doğru peydalanmalı. Olur onu dine PR için
deme diýerler, däni şoň gaýmagyny tiýjek bolýarlar da. Oň ýygyna gary işi kim etmeli? Ha? Birleşelliýän demäli, oň mazmunyna düşünüň. İş edip bören adamlar biz şu wagt urşup ýörsmile günde 3-4 sapar biz tegele stol ýalak konferensiýa diýär. Ýöne ekranyň aňyrsynda diýär. Pikir alşýar, jedelleşýär. O näýilek bolmalygyny akyl berýär, akyl alýar. Ne işdiýlene şey edilýär. Ho aslında separaşy hökümet diýilen platforma şu Estoniýada hökümet tarapyndan gollanýar. Hökümet tarapyndan gollanýar diýmekligim finansiýerwet edildi. O taýda ummasyz pul goýuldy sebäbi Estoniýa hökümeti kiçijek döwlet bolansoň biziňki ýaly bir tebigy baýlyklar ýok. Şoň üçin şu ýanky elektronik platformasyna geçirmeklik o taýda gaty möhüm wajyp bolup durdy. Şonu etmeseler olar batýardylar. Şoň üçin şu maýa goýumyny şu elektronik platforma goýdular. Hemme zatda bular köp pul ekonom etdiler. Goýan pulny ýygyna bir aldylar, üstesine de adamlara goýdurmuş şeyleri goýdurmuş hödür etdiler. Indi şu Estoniýanyň raýdaşlaryny aljak bolup oturan raýdaşlaryny almak üçin hem o pul sanjyny etmeli, investisiýa etmeli, girjek bolsa. Şonu ýaly adam puly özü ýurduň içinde ýörer ýalyk etdiler. Pulsuz bolanlar. Emma ana şu kemine var, batyr var, beýle koglanlar var. Men ullukan sag bolsun aýdasym gelýär, sebäbi bulary hökümetden hiç kimden hem gollawy ýok. Bularda diňe öz janynyň, ýüreginden çykýan watançylyk duýgusy. Olam diňe kimden diýsem ki gollawy halk gollasa iň uly gollaw şol. Kritikabat edilsin ýöne lider nirde, han hereket nirde. Şular ýaly zatlar aýdylýar, ol adamlar düşünenok. Men mysal üçin jaý gurjak bolsam intak bolýar, men yerim bar diýerler. Ýöne men ilki ustalary çagyryp gurun diýmen, plany çekmen ýa-da stroy materiallaryny alman. Dogrudan hemme zady ilki pikirlenen özüm çydybilsem özüm çydar. Onu gormasam arhitektor çagyrar. Dogrudan şoňdan baş çykan çagyrar. Ondan soň stroy materialyny alar. Ondan soň men ustany hakyna tutarym. Daja şonu da gurup otirkam şu prosesde planyň daşyndan ýene-de bir näme diýilýär, çykdyjylan boljagy mesemälim da remont edýän adamlar maňa düşünýär. Owa diýjek bolýanlar hemme zady köpügne çelni planlaşdyranda da ýene çykdyjy çykýar da biz bolsa bir hökümet barada gurrun edip otyr. Biz baryp otady, howa hereket diýene näme manda gawy hereket? Baryp urşup gaýtmakmy, näme ýykmak, ýumurmakmy, näme hereket ol? Hemme zat 21-nji asyrda ýaşap otyrdyk. Orta asyrdaky ýaly ýa-da Osman imperiýasy ýaly baryp çykyp gaýdy bilmersä otak. Dogrudan o öz ýurdumyzda biz ony goýup ara alyp maslahatlaşyp şu taýdan ýörer ýalyk hemem öz ýani peýdasyny berip orar ýaly adamlaryň azajyk arkasyna şemat salar ýalyk etmeli. Şo biziň nemämiz. Onam ýanky diýişiňiz ýaly inge bilen goýgadan ýaly ýa-da dogry. Bir meseleni çözmek üçin wara näçe sany material gözlemeli. Hudaý şükür 21-nji asyrda otyrt biblioteka gitberler. Hemme zat internetde bar. Ýöne şu sagatlar, günler, hepdeler alýar. Kawagt abet wagtyň 7-de edip ýörsiň. Neme sutkaň nemedik diýär, bulaşyk diýär de näme işläp ýören bilen ok. Hawa. Olarda da her kimin oturan saat kuşagam o taraplarım var. Gara diýjek bolýan zadım kollektivizasiýa ştaýda belli bolýar da adamlar bile inanýan adamlar bir ýere üşýär, inanmaýan adamlar hem başga ýere üşýär. Omar Hayyamyň bir sözleri var. Toçna aýdyp bilmesem hem şeýler akşam manysy ýagyş ýagyp dur diýär. İki tane adamam pencereden seyredip dur diýär. Bir adam şu ýagyp duran ýagyşda diýär, gözellik görýär diýär, hemem äle moşar görýär diýär.
ikincisi bolsa lay bilen palçyk görýär. Bir gowsat görýär, bir erwetdat görýär. İkisem ýöneşe bir ýagşa seredip durdy. Şoň üçin bizim hem ýagdaýymyz häzir ýagmyrlanyp duran ýagdaýdan şu ýagmyra her kimiň öz seredişi bar da o käkişi tersine çykarýar şonu. Ay öllük, gyrlyk, bollyk. Howa ol bolup otyr gynansagam ýöne gowzada ananyp şu gowzady şu maksady ýüregiňde beslep ýöreseň hasam ädimiň bahtly bolýar da onuň beýlekler bar şu palçyk bulaýanlar bar arasyna büdresinip olaram bar. Olara da berekella diýesim gelýär sebäbi näçe palçyk bulasaňyzam şu ýürek barýan adamlar taplaýan şonu unutmaň diýjek bolýarmy? Owa. Şoň üçin siziň hem janyňyz sag bolsun diýen. Owa. Aydagy şutaýda gutoraýaly bu udawa çekdik bugün. Soňundan başga birini dowam etdirer. Bolýar, indiki gepleşikde şu ýyleşlemeden şu manifestlarda sorakdyrlarda bir ýönekerek dilde düşündüklerini dep. Oňa da taýynyp görýäs. Şoň üçin şu geljekde şoňa da nemetsek. Şoň bilen bir çykyş edip oglanamyz, gyýlamyz düşündirip berer ýönekerek dilde. Bolýar, aýnagy o köp sag bol edýän işleňiz üçin hem köp sag bol. O ýaşlara gaty gowunýas, o sebäbi näme bir jobsuň bir nemesi bar da prinsipi biz birini öwretjek adamlarymyzy ýygnamdyk. Bizden akylly bize öwretjek adamlary ýygnýar näme daşda görüňizde. Onu şol iş intellektual nemeleri bilen etmeli bu zatlary. O urreýdip kılıç galadanyň bilen ýa-da bir batly ses bilen gyýranyň bilen o bu zatlar dörenok, bu zatlaryň hemmejesi bilgi bilen. Buň içinde de ondan ne bilim sistemesi barada bir gruppa ýa toparlanyp barýar. O iqtisady meseleler barada başka gruppa şolar hemmejesi lider. Ne şolong her biri şu ýigitleň her biri lider. Lider ýok diýen. Bizde hem 20-30 sanak lider. O herkesi öz pudowndan, öz направлениýetinden. Ana lider şey dip çykýar orta. Men liderji boljak diýeniň bilen ýa hyýal edeniň bilen ýa-ni ijrady bolmasa o zatlar bolýan nädir? Gyýrarsyň, onuň adamlaryň soň ýüregine düşer. Ilkula gydyklýala bolup göründi. Onuň o ýa-ni o gyýklygy metke däle ol çöregiň üstüne çalyp ýaýarýarlar. Owa sapara dogry diýen. Şu ona men hemen beýleki ýollaşlamyz şu manifestam bar gowy edip elekden geçirip ýönekeýden ýönekeý ene dilimde öwrüp şonu dikkatyna milletiň dikkatyna ýetirjegimde söz berýär we şunlukda menem öz ýyleşlem bilen hoşlaşyp hem meňe de berkjan taýlyk şu kyn ýagdaýlarda başyňyzy dik tutuň diýmegem aňsat däl ýöne näme başga näme diýjek öýüňizdekileriniň janlar sag bolsun her kim özüne seresden izolasiýada bolsa mümkinçilikden şoň üçin hemmeňiz sagaman oturuň öňüňizde görjegiňizden gowulyk bolsun adamlar sag bolun kaparaga. Sag bolun, ýyleşler sag bolun, saglykda görüşelim.